Salam dostlar, gowmy ýagdaýlaryňyz. Men şu gün size açmayan programmalary, saytlary we şoňa meňes klipleri ýa alyp bolmayan klipler almany hemde saytlar açmany öwredýäryn. Bu programmaň usulen siz isleýän klipiňizi ýa-da bir başga girip bilmedik saytlaryňyzy öz adyňyzy girme mümkinçiligiňiz bardyr. Bu programmany men size şeýle tanydym. Şu taýda UPX diýip duran programma. Üstüne basarsaňyz aýmynda ýaňa giren üçin şeýle ýagdaý çykýar. Meselem men şu taýda näme programma girsem bolýar. Haýt açmaýan meselem Facebook. Şeýle Facebook'da reklama çykar. Facebook'a girenimiz aşağıda giriş ýap diýip menki türkçe bolan ýagdaýynda giriş ýap diýip durýar. Ýa orsça bolan ýagdaýynda bolsa zaji Facebook diýip durýandyr. Şoňa basan ýagdaýymyzda bolsa, şu Facebook'un öz içine girer, şu öz nomeryňyzy ýa-da el-poçtaňyzy ýazarsyňyz bärde el-poçta ýazan ýagdaýynda kodyny ýazarsyňyz. Şu nomer ýazan ýagdaýymyzda size awtomatik taýdan bir kod gelýär. Şu kodyny şu ýazsaňyz Facebook'a girip isleňiz tapyp ýa-da dabaw edip näile etmek isleýän zatlaryňyz bolsa etip bilersiňiz. Bundan başga da şoň üstüne basan ýagdaýymyzda YouTube kanaly görjek bolanymyzda basarsyňyz şeýle poýsk berýär, bu da Google'un üstünden berýär. Ýöne şu Google'un eden ýagdaýymyzda açynak. Google YouTube'a girýär. Ýokganda şu taýda youtube.com diýip ýazyp durandyr. Şoň üstüne basarsyňyz bärde siz öz YouTube'da görjek zatlaryňyzy saýlap ýa-da nähile diýin öz adyňyza kanal baý bolsa, kanallar zatlar açmayan zatlar hem görüp bilersiňiz. Men size şulardan birini açyp görkezýin. Aýsy olaryň şu taýda. Näzire 1 minutdan açylar. Reklamasam çykmana. Ama reklamasy açylýan üçin beýlekini açaýyn men. Şunu açyp görkezýin. Buna reklama ýok eken. Men aýdyşym ýaly, program üstünde ýokarda zat ýokdur. Intro diýär, buna gerekli. Öňüň açyk bolan ýagdaýynda ýadymdan çykyp durýan öçürmek. Bunu öçürdük. Öçürüp ýankyna girip bilersiz. Öçürje. Näzire zagruska berip dur. Gowy ýagdaýda açýandyra ýokarda ona programma bar. Ýokdur. Şu programma özü açmayan saytlary açmak ýagdaýynda görkezýär. Twitter'a girsek, men size Twitter'dan görkezýin. Bärde Twitter'a giriş ýap diýip durandyr. Şu taýda gireňiz. Edil bilen Facebook ýaly. Bu Türkiýede gowlanýan üçin bärde kän ulandanok. Sebäbi içindäki zatlary edil Instagram'da tapmak mümkindir. Bärde edil şu Facebook ýaly tapylýar, nomeryňy ýazýan, el-poçtaňy ýazýan, aşağıda kody şeýdi açmak mümkin. Bärde ýazan ýagdaýymyzda Instagram diýip ýazaly, öz çykýar. Bärde aşağıda ýene şundan giriş ýap diýerdim. Şu meselem Instagram açmasa, öz görjek videoňy şu taýdan tapyp saýlap bilersiňiz. Bärde öz isleýän zatlaryňyzy tapyp bolýandyr. Muň arkasy bilen hem özüňiz şu taýdan öz adyň bolmadyk ýagdaýynda ýokardan prosta surat goýmak mümkinçiligi bardyr. Bu da şunun ýaly. Şu UPX programmasy bilen alyp bilersiňiz. Muny şeýle Play Marketden gözeden ýagdaýymyzda şeýle UPX diýip ýazanymyzda öz reklamasy bilen bile çykýandyr. Şu gowlanýan üçin hem eksteýän ýaly Türkiýede we başga ýurtlarda şunu ulanýar. Başga da bundan başga da ýokardan
nime ýok şu wagt. Ana kanal ýok. Prosta bu da reklam üçin şu öz ekran nimesi. Bu da Aloha diýip ýene bir programmamyz bar. Ana muny açsak ýagdaýymyzda men size başdan gorkadyň. Ana şeýle bir ýagdaýda çykýan ýokarda hiç açylmadyk. Şundan ýokarda nastroyka giren ýagdaýymyzda şunu ýaly çykar. VPN ayarlary diýen türkçe. Настройка VPN bolýar şutaýdym üstüne bassaňyz. Şeýle ýagdaýda durýar. Şunu ikisini açjaňyz. Aşagda VPN baglanýar. Şeýle ýagdaýda ýokarda Aloha agyna baglanýar. Menki türkçe bolan soň siz düşünmänem bilersiňiz. Siz ors ýagdaýynda hem ors görnüşde hem men düşünmeseňiz kommentariýa ýazsaňyz men özüm size aýdyp beren. Şutaýda Instagrama girýäs. Prosta öz saýdym berden gerekli adamlaryny gözleýäňiz. Hem açjandyr şu programmaň üstü bilen Instagram hem ulanmak mümkinçilik bar. Şeýle ýagdaýda hem suratlar isledim, klip, isledim, bir dabad etseňizem, özüňiz account döretseňizem, näle etseňizem etip bilersiňiz. Şu taýda herkilik zatlar bar. Muny hem şeýle görmek mümkinçilik bar. Bäri zagruska etjä. Biraz kırak zagruska bilen bu görýänçiňiz, o zatlarym zagruskasy açylýar birazdan. Şunu ýaly ýagdaýda bolsa, diňe şu Instagram üçin hap amatly programmalardan biridir şu. Men ýapaly, indi men size YouTube kanal üçin bu programma görkezjek. Şu taýda intro programmasy. Açan ýagdaýymyzda açan ýagdaýymda nälik bolýar? Ýokarsyndakylary aýralýar. Intrany girýäs. Açjas. Ana şeýle açmaga hem maksatdyr. Şunu ýaly şu tekirgiden aşagyna çyzyk tekirgiden ýagdaýyny işlemeýändiň alamatdyr. Şunu ýaly işlemese, şunu täzeden açyp ýapsaňyz öz şu an gorkezmese-de öz işläp başlar. Men size YouTube'a götürüp gorkadyň. Şu YouTube kanalyna giren ýagdaýymyzda şunu ýaly zatlar, klipler, özüňiz islendik zatlaryňyz kliplerine çykýandyr. Häzir ýokarda intro baglanýar. Aşagda sen kliplerinizi görseňizem, nälik zat görseňem etip bilersiňiz. Bärde siz öz accountyňyzdaky accountlaryňyzy görüp bilýän şu taýdan ýokarda. Onu özüňiz bilmeňiz mümkin. Şu taýda men size zatda gorkadyň. Özümizinki ýazlar. Täzeligi diýip ýazan ýagdaýymyzda şu taýda 3 tane klip çykýandyr. Häzir açmak üçin 2 minut 1 minut garaşmagyny haýyş edýär. Şeýle. Bu öz klip bolsa, biziň öz nememize geçdiler. Öz accountymyza geçip durýar. Sizem şu accountda agza bolmagyny haýyş etjäs we like goýmagyny haýyş etjäs. Muny hem ýanky internetde gözletmek üçin, ýani birinji Aloha diýip ýazanmyzda şu taýda çykýandyr. Aşagda ulanýy hem görkezlen. Bulan türklen account etjän. Bärde intro diýen ýagdaýymyz da bolsa, şu çykýar. Ana dostlar, men görkezjeklerim şonuçlar. Başga da video gerek ýagdaýynda bir like goýup kanalyma agza bolmaňyzy haýyş etjär.